Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Bişkekde 9-njy dekabrda grajdan aktivistleri milli gymmatlyklary edep ahlaky, medeni diregleri gorap saklamaga çağırış edip çäre geçirdiler. Bu çäre Kırgızstanyň milli şekillendiriş sunugaty muzeýinde gurnulan feminalle aýarlyk spotlary sergisiniň geçirilmeginiň ýygyanyna gabat geldi. Bu sergi Kırgız jemgyýetine jedellerin döremegine getirdi. Görnüşinden bu wakalar biri-birinden tapawutly iki garaýyşyň çakmışmagyna getirdi. Sadalaşdyranymyzda bir tarapda milli gymmatlyklary goldap çykyş edýänler bar, beýleki tarapda döwre waplygy. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Merkez Aziýada şol sany Türkmenistanyň milli gymmatlyklary bilen döwre waplygyň arasyna çaprazlyklar boýunça meýiller barada gurrun gozgalýar. Bu programmamyzda siziň dikkatinizi hödürlemek üçin biz türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halydan, Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan uly Muradydan hemde Norwegiýada ýaşaýan dünýä türkmenleriniň wekillerine nazardan bu tema boýunça interwiu aldyk. Ýöne ilk interwiulara geçmezden ozal Bişkekde bolan wakalar baradaky maglumatdan bir bölek dinläliň. 9-njy dekabrda grajdan aktivistleri milli gymmatlyklary edep ahlaky, medeni diregleri gorap saklamaga çağırış edip Kırgızstanyň paýtagty Bişkek şäherine bellenlen marşrut atly çäre geçirdiler. Golaýda bir näçe tanymaly wekiller milli şekillendiriş sunugaty muzeýine gurnulan feminalle, ýagny aýarlyk spotlary sergisine öz närazylygyny bildirdiler. Sergi jemgyýetde jedellerin döremegine getirdi. Kırgızstanyň halk ýazyjysy Asan Jakşylukow milli gymmatlyklary hem edep ahlaga hormat goýmagyň möhümdigini öňe sürdi. Dünýäde adamlar dürli garaýyşlary bilen ýaşaýarlar. Ýöne her bir milletiň milli gymmatlyklaryna hormat goýmak gerek. Şonuň bilen birlikde kyrgyzlaryň milli medeniýetini hem däpde suwuny hormatlamak zerur. Öz gezegimizde bizim olardan gowy zatlar alýarys. Şeýlelikde özümiziň hormat goýan medeniýetimizi hem asly däplerimizi syýlamalydyryz. Onu başga milletleriňe syýlamagy gerek diýip ýazyj aýtdy. Aýallara garşy göreşi ýazgarýan feminallede goýulan aýry-aýry eksponatlary, milli däpleri hem gymmatlyklary açyk garşy duruş hökmüne garanlar hem bar. Jurnalist Kanyşay Mamirkulowa muny ideologiýa diversiýasy diýip adlandyrdy. Daniýadan bir aýal bu ýere gelip ideologiýa bombasyny partladan ýaly boldy. Bize bolsa muny seljermek galdy. Muzeýdäki sergi öz maksadyna ýetdi diýip geplemek nä dogry bolar. Biziň Kırgızstanymyz her bir grajdanynyň hukugyna hormat goýan ýurt. Bellenilen marşrut çäresini gurnoýjylaryň biri Elnura Kuluyewa feminalle faktoryny edepsizligiň ýaýradylmagy hökmünde häsiýetlendirdi. Olar jemgyýetde giňden aýdyň bolmadyk meniň tenim meniň işim diýen pikiri öňe sürýärler. Ýöne jemgyýetde owaly bilen ahlak terbiýe ýokary orun almaly. Biz maşgala birligini bar zatdan ileri tutmaly hem onu millet hökmünde goramalydyryz. Biz onsuz da masanly halk diýip olaýdýar. Biz gepleşigimizi türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen dowam edýäris. Bişkekde 9-njy dekabrda grajdan aktivistleri milli gymmatlyklar edep ahlaky, medeni diregleri gorap saklamaga çağırış edip çäre geçirdiler. Bu çäre Kırgızstanyň milli şekillendiriş sunugaty muzeýinde gurnulan feminalle aýarlyk spotlary sergisiniň geçirilmeginiň ýygyanyna gabat geldi. Bu sergi jemgyýetde jedellerin döremegine getirdi. Görnüşinden bu wakalar biri-birinden tapawutly iki garaýyşyň gapma garşylygyna getirdi. Sadalaşdyranymyzda bir tarapda milli gymmatlyklary goldap çykyş edýänler bar, beýleki tarapda döwre waplygy. Bu ýagdaýlar bilen bagly türkmen halkynyň arasyna pikir garaýşlara ýa-da jedellere göz aýlasak, siziň pikiriňizçe Hudaýberdi türkmen jemgyýetinde bu urda soňky meýiller nähili? Türkmenistanyň milli gymmatlyklary bilen döwre waplygyň arasyna gapma garşylyk ýa-da çakmyşyk barmy siziň pikiriňizçe? Men pikirimçe Türkmenistanyň beýle bir çaprazlyk ýok, sebäbi bizde mesele diňe bir taraplaýyn ýöredilýär. Kırgızstan'a emine şu ayarların zahmetine, ayarların edilişine bağışlanan sergiyle bağlanışıklı cedellerde, davalarda iki tarafın öz pikirini aytmagy başardy. Yani olar öz pikirlerini açık aytdylar. Türkmenistan'da şol açıklık yok. Türkmenistan'da hökümet yollaşysynyň göwnüne näme ýaraýan bolsa şol ideýany öňe sürýärler. Ne şol babatdan Türkmenistan'daky milli gymmatlyklar meselesine çemeleşi. Diňe bir taraply, beýleki bir tarapyň başga bir pikiri bar bolan adamyň garaýşy ýa-da bolmasa onuň pikiri diňlenmeýär. Bizde diňe
bir uğra sürülýär. Özüm bütçäri öňräkden bäri dowam edip gelýär. Türkmenistan barışsyzlygyny gazanandan soň bir näçe ýyldan soň başlandy. Öňkü prezidentiň ýadyp döwründen başlandy. Bir näçe teatrlar ýapyldy, meselem opera we balet teatry ýapyldy. Ýa-da öň türkmenine beýle teatr bolmandyr diýerler. İkinciden käbir saz gurullaryny çalmak, fortepiano eserleri düýbünden ýatyryldy. Fortepiano konsertleri bolmaly däl diýildi. Sebäbi türkmenine öň fortepiano bolmandyr. Ine şolar ýaly meýiller öňe sürildi. Ýöne şol wagtyň özünde Niýazow milli şertlere, milli egin eşige gelmedi. Meselem öň türkmenler hiç wagtda Mercedes maşynyny minmendirler. Ýöne Niýazow hiç wagtda Mercedes maşynynyň düşmedi. Ýa-da öňkü türkmenler hiç wagtda boýun uçurlaryny uçmandyrlar. Emma Niýazow diňe şol uçurda uçmagy gowurdy. Şolar ýaly bir beýleki bir meýil, meselem halk maslahaty diýilýäni, ýaşullaryň maslahaty diýilýäni döredildi. Sebäbi öňkü türkmenlerde ýaşullar maslahat edipdirler. Ýaşullaryň maslahaty bolupdyr, şol maslahat esasynda da belli karara netije gelinipdir diýilen pikirler var. Şol pikir esasynda da halk maslahaty döredildi, ýaşullar maslahaty döredildi. Ine şonun bärim ine şol siýasat dowam edip gelýär. Bizde milli mesele çimeleşmek. Aslında ören bir ımjyk mesele. Eger bir uğry şäher gowuşatsaň, ol ýaýwan bolup gidýär. Egerde bir uğry gyssaň, ol dar galypa getirýär. Ne şol milliligi alyp görsek, meselem ol egneşige barp ýetdi. Ýa-da erkek adamlar, gullukçular hökman gara kostyumly, ak köýnekli bolmaly. Talipler, studentler, mektep okuwçylary tahyal bolmaly. Kırgızstanda da häzir umuman Merkezi Aziýa döwletlerinde şeýle meýiller bar. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, elbetde men siýasatçy däl, ýöne bir halky, diňe bir lidere baktırmak üçin, diňe bir adamyň aýdanynyň geçmegi üçin öňe sürilýän meýiller diýip düşünýän. Hudaýberde siýasat bilen milliligiň, milli gymmatlyklaryň arasyna nähili ara baglanyşyklar bar siziň pikiriňizçe? Indi şu milli meselelerin siýasat bilen baglanyşy barada bir mühim ýagdaý aýtmak gerek. Milli meselelerini gozgamak siýasatda iň arzan, iň bir amatly hem iň bir täsirli uğru hasap edilýär. Ol ähli ýurtlarda da siýasatçylar özlerini öňe sürmek isleýän siýasatçylar, halkdan awra almak isleýän siýasatçylar milletin milli duýgularyny oýarýarlar. Milletin milli duýgularyny oýnaýarlar. Milli duýgy, milli mesele siýasat üçin iň bir arzan, iň bir ýeterli ýara bolup durýar. Onun üçin bir uluçykda jam etmek gerek däl, onun üçin bir ul wada bermegem gerek däl. Egerde sen plança iş yerlerini açjak diýip söz berseň, haýdananyndan soň şol yerler açmaly bolýar. Ýa-da halkyň hal ýagdaýyny gowlandyrjak diýsen, sen gözipe geçeninden soň şol iş etmeli bolýar. Ýöne milli meselede men milli meselelerini diklerin, men milli meselelerini beýgeldirin diýip söz bersen, halk senden soň jogap talap etmeýär. Şonuň üçin siýasatda milli mesele bir oýunçuluk hökmünde, bir amatly guralyň serişdesi hökmünde gelýär. Siýasatçylar şoň üçin milli meselelerini ulanýarlar. Milli gymmatlyklary uruny Bişkekde geçirilen çara gatnaşan aktivistler milli gymmatlyklary iýe çykylmagyna edeplilik we ahlaklylyk hökmüne baha berdi. Siz muňa nähili garaýarsyňyz? Edeplilik bilen milli gymmatlyklaryň arasyna nähili ara baglanyşyk bar? Däpde sur diýýäni umuman adamzadyň bir gadanan beýik zady, bir beýik derejesi diýip hasap edýän, ol diňe bir milli däp bilen bagly däl. Aslynda milletler garşyk, aslynda medeniýetiň özü garşyk. Şoňa laýyklykda edep meselesini alsak, ne gün matarda birine ýaşap ýörsi, işläp ýörsi şu ýerlerde adamlar gaty edepli, ol gıýryan ýok, ya bir gödüklük edýän ýok, sözüne salam meselesi. Adamlar gaty salamly. Ne şonun çen tutanynda ol edep adamyň özünden gelip çykýan zat, insanyň bir içki duýgusy, insanyň bir yaradan tarapyndan insana berilen bir iň ajaýyp duýgy ol ähli halklarda bar. Men pikirim şonuň hiç bir millilik bilen dahyly ýok. Hiç kim plan milletde edep ýok diýip aýdyp bilmez.
Näme sizin pikiriňizçe Merkez Aziýa ýurtlarynyň käbirlerine döwrewaplyk we millilik bilen bagly jedeller dörap başlady? Halklaryň milli gymmatlyklaryna wehim awanyp başladymy? Yok, bu yerde wehim awanan ok. Sebäbi milli gymmatlyk ol öz mümkinçiligine göre ösiýe beýleki bir tarapdan. Egerde biz ol goňşy halklara da seretsek, ýa-da şol ýurdun öz içinde bolan halklara seretsek, yurt diňe arasa bir milletden düzülen däl ahyry. Eger biz başgalar syýlamaly bolsak, onda başgalarym bizi syýlarlar. Eger de biz başgalar syýlap bilmesek, onda bize bolan garaýşym üýtgär, özgörer. Şoň üçin bir ýerde milli meselede, milli mirasa, milli gymmatlyklara awanyan howp ýok. Ony diňe gowluk bilen, diňe ak ýürek bilen, täklik bilen östirip hem baýlaşdyryp bolar. Hem beýlekileriň täsiri satyny baýlaşdyryp bolar. Eýsem owan türkmenläriniň arasyna milli gymmatlyklar bilen döwrewaplygyň arasyna çaprazlyklar boýunça nähili meýiller bar. Biz bu soraw bilen Azatlyk radiosynyň kabulda habarçysy Şamerdan uly Murada ýüzlendik. Şamerdan uly owan türkmenläriniň arasyna millilik we döwrewaplyk bilen bagly nähildir bir gapma garşy garaýşlar barmy? Siz halkyň içinde bolup halk arasyna soňky meýiller bilen günnelik tanyş bolýaňyz. Siziň pikiriňizçe ýaş nesil bilen ýaşuly nesiliň arasyna owan türkmenläriniň arasyna millilik we döwrewaplyk bilen bagly durly garaýşlar ýüze çykýarmy? O elbette durly garaýşlar bar, hususan ýaşlaryň arasynda millilik we döwrewaplyk barada durly garaýşlar bar. Bäzir ýaşullara köplen şo milliligi köp bolýarlar. Ýaşlaryň arasynda şo döwrewaplygy bolýanlara köp başlanýar, hususan şo sosial ulgamlar, sosial media arkaly direkt berilýär ýaşanda we direkt berilýär gurulşynda şu döwrewaplyk barada köp gurulýarlar. Mesela eger Uwarsanda bilşini diýeli dini taýdan bir güýçlükler barsa ahullar mescid imamlary bir az köpräk diýeni bolýar. Şu mesele bilen baglan sosial medialarda gurulýan millilik meselesi köp gurulýan başlandy. Şonuň üçin şu owan türkmenleriniň bir milli hereketen düredildi. Elbette o köplen onu düredenler ýaşlylar bolup durýar. Şu milli hereketen Owanstanda milliligi östirmek, yani milliyetçiligi östirmek, yani öz däp we sorularyny östirmek boýunça işlemegi planlaşdyrýar. Ýaşlar emma şu döwrewaplyk, yani täze düzgünlere özden uzak tutulmasa, şu täze düzgünlere döwrewaplyga bize gerek häzirki ýagdaýda şu döwrewaplyga bolsa diýip şeýle pikirleri ýaşlar oňatýar. Biz gepleşýümizde türkmen ýaşlarynyň arasyna milli gymmatlyklar bilen döwrewaplyga bolan garaýşlar boýunça Norwegiýada ýaşaýan dünýä türkmenläriniň wekillerine nazar bilen gurrundaşlyk arkaly dowam edýäris. Nazar Merkez Aziýa ýurtlarynyň käbirlerine jemgyýetde döwrewaplyk bilen milliligiň arasyna käbir jedeller dörap başlady. Bir tarapda milli gymmatlyklary goldap çäre geçirýän topar bar, beýleki tarapda döwrewaplygy goldap çykyş edýänler bar. Şu ýagdaýda türkmen ýaşlarynyň kontekstine çemeleşsek, siziň pikiriňizçe türkmen ýaşlary millilik we döwrewaplyk synawynyň geçýärmi? Ýani şu ikisinden birini taýlamak ýalyk synaga duçar bolýarmy häzirki Türkmenistanyň meden durmuş şertlerine? Türkmenlerim umuman Merkez Aziýanyň başga ýurtlaryna ýaly iki topara bölünýärler. Her biri döwrewaplygy tarawyny tutýan we medeni türkmençiligiň tarawyny tutýan we men pikirimçe başga Merkez Aziýa ýurtlaryna tapawatlykda biziňkileriň arasynda tapawut o diýen ullalmy kadip hasap edýän. Näme üçin? Men diýjek bolýan adym türkmenler umuman bir-biriniň arasynda ýanky pikirlerine tapawut bolsa-da o diýen tapawut ýok. Yani fanatizm derejede bir tarapy gollanok diýip hadaplaýan. O da men görýän zatlaryma göre okayan ýa gören zatlarymdan netije çykaramda şeýler maňa görünýär. Belki başga hil netije çykarmak mümkindir.